Ussatjan bu gün şähere kirala gitdik. Hop. Bir tela jawahrat tapdyk. Tagryban çel penje milyon munuň gymmaty bar. Hop. Şunu näşe etsek gowy. Soň bir ahun sataşdy bize kelalyda. Hop. Muny ýoldaşym sorady, bu hem diýdi, ine satyp iýiň diýdi. Bu äwwel kelam dörew diýen pata berdi. Ahuna fetwa nirde? Dörew fetwa berdi, men munyň dogry däl diýdim. Dogry dälmi şu? Ýa dogry däl. Äwwel äwwel kelam satyň iýiň diýdi bu bahaçylyk bilen diýdi. We de sen adyndan, adyndan a sen altaý şun diwarda şu töwerekde tükände bir zatlarda elan edersiňiz. Aga bir indi aýtsa aýtmaly däl bolýan nyşanydan aýtmaly däl bolýan aga şol gyzyly tapyldy Kelalydan. Nyşanysyny berseň biz indi telefon falan. Hop. Tapylsa hop berýärsiň. Tapylmasa 6 aýdan soňram tapylmasa o zaman rahim sen eger garyp bolsaň, muhtaç bolsaň özüň iýip bilýäň, özüň alyp bilýäň satarsanam. Ýok, garyp muhtaç bolmasaň şo bendäň haýryna sadaka berýäň garyplara. Geljekde aýende tapylmasa hop tapylmady gitdi. Eger eýesi tapylsa, on gel saňa şeý diýýär, onda sen diýýän şeýle şeýle men muhtaçdym iýdim, ýa seň haýryňa sadaka berdim. Aý bolýa-da onda diýse, hop bolýa. Bolýa diýmese, sen şo bendäň hakyny ödemeli, sen maňa beren sadakaň öz sogabyň bolýa. Iýeniň-de baryň ýerini doldurmaly bolýar. Aha. O, Ussatjan ikilenji ikilenji soalym. Hop. Ýaňy ýene gelip barýak bir kasuk tapdyk tämirgäň agzyndan. Munuň hem içinde içinde bildiğim bar. Munuň eýesini eýesini tapdym, guruhda goýdum, muny şumaran tapdym, zeň urdum. Evet. 150 litre 150 litre bildiğim bar, munuň 50 litrini maňa ber oýdum. Ertin kiralda tägel bereýin şonu. El çekmän götür. Şunu bilmeýän näme boldy? Nesip etsin. Allah ejrin bersin. Oňa sen ojra agram bermeli däl. Şonuň özi bir adamyň maly bir adama halal boljak bolsa şu ýürekden razy bolmalylar. Ruderbasiýa galdyryp bir zat edip birinden mal almaklyk halal bolmaýar. Baýat özi kalben bermeli. Rezaýet bolmaly. Kalben rezaýet. Dili bilen däl-de ýürekden. Ýene bir dilinden rezaýet eden öz aýtdy-da, ýok aga sen ýüze goýupdyrsyň-da. Haman şu nagadalla bolýar-da, aýallar onuň mirasyny bermek bolanda utandyrýarlar, kep urýarlar, ýeňseni tüňňerdip, Ýör aýal oňa ýüz bermäni, o-da, Aý, kepden gaçyp geçdim erkek doganyma diýýär. Halal däl şo. Baýat ýürekden bolmaly mal razy boljak bolsa. O jüre etmek dogry däl. Hawa şeýle. Sag bol ussatjan. Boldy gözüňe däli. Boldy Eren boldy.